Türkmen Helsinki gaznasy Türkiýede saklanan we soňra Ankaradaky deportasiýa merkezinden Edirne we Kyrklareli deportasiýa merkezlerine, aýry-aýry ýerlere geçirilen türkmen aktiwistleriniň saklanyş şertlerini anyklandygyny, Abdylla Oruzowdan ýene Türkmenistana iberilmegine meýletin razylyk bermeginiň talap edilendigini habar berýär. Kyrklareli şäheriniň deportasiýa merkeziniň başlygy 22-nji maýda Orusowy çagyryp, onuň Türkmenistana iberilmegine meýletin razylyk berýändigi baradaky hata gol çekmegini talap etdi. Olar munuň Ankaranyň talabydygyny aýtdylar. Men gol çekmedim diýip, adam hukuklaryny goraýan gurama Orusowyň telefonda eden gürrüňine salgylanyp ýazdy. Abdylla eýýäm ikinji hepde döşüniň çep tarapynda dörän agyrdan şikaýat edýär. Lukman onuň ýagdaýy bilen tanyşdy we degişli dermanlary ýazyp berdi. Olary getirdiler. Saklanyş şertleri we iýmit meselesinde onuň başga şikaýaty ýok diýip, habarda bellenýär. Alişer Sahatow Edirnä geçirenlerinden soň agyr dümewledi. Birnäçe günläp gyzdyrdy. Derman içdi we häzir onuň ýagdaýy kanagatlanarly. Bu ýerde saklanyş, azyk-suwluk şertleri kadaly we işgärleriň gatnaşygy Ankaradaky bilen deňeşdirilende has gowy diýip, Sahatow telefon gürrüňinde özüniň ruhdan düşmeýändigini aýdypdyr. Edirnede saklanylýan migrantlara günde günortan naharyndan öň we soň jem alty sagat arassa howada gezelenç etmek mümkinçiligi döredilýär. Olar galan wagtlaryny gulp astynda oturyp geçirmeli bolýarlar diýip, habarda aýdylýar. Azatlyk Radiosy bu maglumatlaryň anyk çeşmeleri bilen gyzyklanyp, düýbi Bolgariýada ýerleşýän Türkmen Helsinki gaznasyna telefon etdi. Situasiýa takaýa, situasiýa takaýa. Periodiçeski my swýazywaemsýa s nimi çerez odnogo çeloweka. Ýagdaý şeýle, biz olar bilen wagtal-wagtal bir adamyň üsti bilen habarlaşýarys. Ýöne ol adam hem Türkiýede ýerleşýär we men onuň adyny agzamak islemeýärin. Oglanlar onuň bilen wagtal-wagtal habarlaşyp durýarlar we şonuň üsti bilen bize öz ýagdaýlary barada habar berýärler. Çerez nego peredaýut nam wsýu wot informasiýu to çto. Diýip, hukuk goraýjy Annadurdy Hajyýew aýtdy we gaznanyň başlygy Täjigül Begmedowanyň Alişer Sakatowyň ýanýoldaşy bilen hem habarlaşýandygyny sözüne goşdy. Ozal habar berlişi ýaly, Sakatowyň hem-de Orusowyň aklawçylary olar tussag edilen badyna şikaýat etdiler. Türkmen Helsinki gaznasy bu şikaýat netijesinde aktiwistleriň derhal deportasiýa edilmeginiň öňüniň alnandygyny we kazyýet işine başlanylmagyna şert dörändigini belleýär. Şeýle-de, tussag edilenlerinden soň, aktiwistleriň aklawçysy olaryň öňüni alyş çäreleriniň çalşylmagyny sorady. Bu olaryň kazyýet kararyna çenli erkinlikde bolmagyna ýol açjakdy. Emma muňa garamazdan, Kyrklareli we Edirne şäherleriniň kazyýetleri aklawçynyň haýyşyny ret etdi. Hukuk goraýjy Hajyýewiň pikiriçe, onuň golaýda syýasy aktiwist Nurmuhammet Hanamow bilen gaznanyň YouTube kanalynda gurnan söhbetdeşliginde hem aýdyşy ýaly, aktiwistleriň ýagdaýy meselesinde çak çen urmak gerek däl. Znaçit, ýest turetskiý zakon, soglasno kotorogo, znaçit, adwokat podala žalobu w sud, podala apelýasiýu w sud na ih deportasiýu. Türk kanunçylygy bar we aklawçy bu kanunçylyk esasynda kazyýete olaryň deportasiýa edilmegine garşy şikaýat arzasyny berdi. Bu şikaýat arzasy kabul edildi. Şu sebäpden mundan aňyrda boljak ýa görüljek ähli çärelere diňe türk kazyýeti tarapyndan serediler. Türk kazyýeti nähili karar çykarar? Häzirlikçe muny hiç kim bilmeýär. Kakoýe rişeniýe wyneset turetskiý sud, poka nikto nikto ne znaýet. Diýip, Hajyýew telefon gürrüňinde aýtdy. Şol bir wagtda, ol aklawçy bilen işleşen wagtlarynda oňa Türkmenistanda adam hukuklarynyň bozulýan ýagdaýlary hakynda bar bolan ähli materialy gowşurandyklaryny, ol materiallarda adamlaryň gynalmagy, olara edilýän basyşlar, türmelerde ýitýän adamlar, jenaýat işleriniň galplaşdyrylýan halatlary barada anyk maglumat berilýändigini aýtdy. Aktiwistler barada soňky çap edilen habarda bellenilmegine görä, tomusky dynç alyş möwsümi nazarda tutulanda kazyýetiň aktiwistleriň işlerine seretmegi birnäçe aý wagt alyp biler. Ýöne Hajyýew kazyýet seljermesinden öň ýene aklawçy bilen habarlaşyp, Türkmenistanda ol ýa-da beýleki jenaýatda aýyplanýan adamlaryň düşüp biljek agyr ýagdaýlaryny ýene bir gezek ýatlatjakdyklaryny nygtady. Metbugat habarlaryna görä, türk häkimiýetleri bäşinji maýda Sahatow bilen Orusowa bosgunlyk durumynyň berilmeýändigi barada resmi habar berdi.